Türkmenistanyň raýatlary öz ýurdundaky ýagdaýlara köpçüligiň ünsüni çekmegini bar bolan problemalary açyk beýan etmegini dowam etdirýärler. Bu aralykda ýylatyň syýasy aktivligini basyşlar hem güýçlenýär. Iň soňky ýagdaýlaryň birinde Stambulda Türkmen konsullugynyň golaýynda protest geçirjek bolan iki Türkmenistanly tutsak edildi. Gepleşigimiziň şuňky sanynda biz Türkmen jemgyýetinde barha berkeýän grajdan aktivligi we aktivistleriň ýydarlanmagy barada gürrüň ederiz. Söhbetdeşlerimiz iýul aýynda Türkiýedäki protestleriň dowamynda saklanyp 3 ay çemeti tutsaglygy başdan geçiren aktivist Dursultan Taganowa we Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy atly hereketiň lideri Murat Gurbanow. Dursultan, Murat, salam, azatlyga hoş geldiňiz. Salam, hoş bulduk. Salam vatandaşlar. Dursultana sowal bilen başlasak, sizin öz grajdan pozisiýaňyzy açyk beýan edip başlamaňyza näme ýetergi berdi? Gürrüň beräýsiňiz. Bu protestlara gatnaşmamyň sebebi Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky ýaşaýan raýatlarymyza Türkmenistanyň häkimiýeti tarapyndan kömek edilsin diýip, sebebi Türkmenistanyň daşynda 10-15 ýyllap çağalaryny görmän işläp gezen, Türkmenistanyň içinde iş tapman, daşary ýurda mejbur çykan raýatlarymyz bar. Ondan daşary ýurtlarda sebebi näme bolsa bolsun ölen, ýaşamyny ýitiren vatandaşlarymyzyň cesetlerini eýe çykylmagy üçin, ýurdun içindäki dowam eden koronawirusu boyuna alman, halka kömek etmänligi üçin, halka kömek etsin diýip talaplarymyzy, düşüncelerimizi dile getirip şolar talap etmek üçin protestlara gatnaşmağa başladym. Sebebi ýurdun içinde de häzir ýagdaýlar gaty agyr, daşynda da raýatlarymyz üçin gaty agyr ýagdaýlar başlady. Şonuň üçin men hem vatandaşlarymyzyň arasynda öz sesimi bermäge gatnaşdym. Murat, sowal size. Türkiýede bolan soňky tutluklar barada sizde maglumat barmy? Şo Türkmen ilçihanasynyň golaýynda tutsak edilen aktivistler Juma Sapar Dädebaýewiň we Bayram Mämedewiň ykbaly barada nähili täzelik bar? Şu arada menne köp habarlar yok. Ýöne ýanky olum inatalar bilen gülleşýän, başga ýerlerden hem informasiýa alyp şolary ýetirýän. Biz Muhammed Diýeje bilen gülleşdik. Biz ýanky kime tarapdaky adamlar bilen gülleşdik. Bizden näme kömek diýip şu çakka çelli entek öýlerini çözüp otyrs diýip ýani haýyş etdiler. Entek kömek gerekken, entek bir şol işin hakyky bellisi ýok. Sebäbi şol iki adam näme saatda tutuldy. Näçe şolary goýuran oklar entek anyk däl. Şoň adwokatlary başlap şu netijelere gelende onu biz demokratiýa, Watan Türkmenistan halk hereketi tarapyndan elmeden ýörenip kömek ederiz. Şuňlukça entek näme ardalar bar üstünlerinde, näme iş üçin şolar saklanmaly, dogry belli maglumat ýok. Dursultan, sizden sowal, siz syýasy aktivlik sebäpli tutluk bilen gönüden göni tanış. Sizi de Stambuldaky Türkmen konsullugynyň öňünde protest geçirjek bolanyňyzda sakladylar we ençeme aýlap azatlykdan mahrum etdiler. Siz şol uzağa çeken tutsaklykda baştan geçirenleriňizi gürrüň beräýsiňiz. Men protestlara gatnaşan wagtym koronavirus käbir halkymyzyň agyr ýagdaýlaryny dile getirmek üçin gatnaşdym. Ýöne aňyryk içeride tutulan wagtym bundan hasam agyr ýagdaýlar barada öwrendim. Vatandaşlarymyz bilen gürrüň etdim. Ýagdaýlaryna soradym. Olar düşündirdiler. Şo zatlary tejribe etdim men. Sebebi aňyrda Türkmenistan'a gitmeyecek olup halkımız içindeki vatandaşlarımız köp sığınışıyorlar. Gitmek korkuyorlar. İş yok. Çağlarımıza nähili serederiz. Nähili gün göreriz deyip özlerinin problemalarını dile getiriyorlar. Tecrübe eden zatlarım benim doğru yolda bolanım. Şu zatlar etmeli, korkmalı değil. Sebebi biz hiç hili kanun bozamız yok. Eger men şo gün tutulan ýagdaýymda da içeri alınmam sebäbi Türkmenistanyň häkimiýeti sebebi men pasportumy uzadyp bermeýän olar pasportumy uzadyp berselerdi men hiç hili problema çekmezdim. Dursultan, sizi näme sebäpden tutsak etdiler? Siz şu arada sizin öz pikiriňiz näme? Men öz pikirim meni aňyrda mitingi guramaçy görkezipdirler, organizasiýa eden
organizovat etdi deyip görkezipdirler. Soňra prezidentimizi tankit edýär. Cemiyetin ağız birliğini bozuyor ayalı. Neşinyalı sebeplerden hem men pasportum 9 yıldan beri men Türkiye'de işleyen pasportumun surağı götürdü. Şonu təzilep bilmeyenliğim için, viza alıp bilmeyenliğim için içeri aldılar. Siz tutsaqlıqda bolan wagtyňyz size iň agyr düşen zat näme boldy? Men içeride wagtym köp basış edildi. Maşgalama basış edildi. Men özüme basış edildi. Türkmenistan'a gitmeye ören gorkyadım sebebi siyasi tutsaqlarda Türkmenistan'da nämeleri etýändigini bizim hemmemizin habarımız var. Iň agyr şonu düşünmek boldy maňa. Men hiç hili umudum yoktu daşary çıkmağa. Murat Gurbanov elinden geleni etýärdi, söz berýärdi, çıkararım men seni diýip. Ýene de aňyrdaky ýagdaý başkarak da gidýän sömen Türkmenistan'a alıp giderler diýip korkýardım. Iň gorkýan zadym şu. Agyr bolany. Murat Dursultanyň tutsaqlygy Türkmenistana iýerilmek howpy we azad edilmegi Türkmenistanlaryň protest hereketi üçin hem synak hem de üstünlük boldy. Bu ýagdaýda bipark galan bolmady. Bu tejribe Türkmen jemgyýetine we siziň özüňize näme berdi? Şul Dursultanyň diýişi her problema döredýär ve başga tarapdan bir çözgüt tapdyrýar. Şu çözgüdi tapanmada bir eýem hukuk goýan, adam hukuklaryny goýan edaralar bilen dogry işläp, olar bilen bir topar bolup. Indi bir her adamdy şol hukuk goýan edaralar bilen gürleşip öňünden edip başladyk. Sebebi ikimizin iki tarapyň işleş ýoly gaty berk boldy we gaty netije boldy. Şonuň üçin şurdan bir misal alyp, egerde bir Türkmen diktatora garşy görüşdik, egerde bir öz halkynyň adalatlyga görüşdik, ugruny görüşdik, onu bir hökman suratda bir saklarlaram, biri ýani wagtlaýynça izolator atalarlaram, kanun bozmasam, biri arşy köp bir kanun zatlar etbiljek hökümet dur. Şonuň üçin biz şu zatlary taýýar bolup, şoň proseduralaryny öwrenip, şol hukuk goýan edaralar bilen bile dogry we düýpli işlemeli bolmagyny duýduk. Ine şunu häzir ýola goýup başladyk. Dursultan, soňky aýlarda başyňyzdan geçen ýagdaýlar siziň özüňiz üçin nähili tejribe boldy? Siz nähili netije çykardyňyz? Men için bolan tecrübesi şu, indi Türkmenistan'ın hiçbir raýaty doğrular aýtmaktan korkmaly däl. Öz haklarını talap etmeli. Sebebi biz hiç hili kanun bozamız yok. Biz haklarımız, konstitusyon haklarımızı talap etmeli. Bundan başka hiç hili çıkalga kaldırmadılar bize. Dursultan, ýene bir sowal. Media maglumatlarında ve sosial ulgamlarda sizi Belarus opozisiýon lideri Svetlana Tikhanovskaya bilen deňeşdirýärler. Siz muňa nähili garaýarsyňyz? Tikhanovskaya öz ýurdun diktatora garşy dikeltmek için göreşýär. Men Türkmenistan'ın başka raýatlary ýaly öz hakkymı, hukukumy talap edýän. Meniň Tikhanovskaya ýaly tejribem ýok. Men göreşim indi başlady diktator rejime garşy. Şonuň üçin men Tikhanovskaya deňeşdirmek gaty ýalňyş diýip pikir etýän. Bu meniň düşünjem. Murat, Türkmen aktivistlerinin daşary ýurtlarda tutsak edilmegi, ýurt içinde olaryň garyndaşlarynyň iýdarlanmagy, dürli gysışlara sebäp bolmagy, siziň pikiriňizçe näme aňladýar we bu ýagdaýda jemgyýet näme etmeli diýip pikir edýärsiňiz? Şu ýerde şul içindäki basışlar garyndaşlarymyza, dogan garyndaşlarymyza, daşyndaky aktivistleriň dogan garyndaşlara basışlary diňe bir adamlar ýa. Bizim jemgyýetimiz ırdaçylyk berýär. Sebäbi diktator bul netije ýöne sebäbi biz bolýar. Biz şoňa garşy görüşenimiz diýdiňiz, biz bir kanun zatlara, biz adalet zatlara ýola goýjak bolup, bir kanun zatlara aýyrjak bolup, şu görüşimiz alyp barmaly.
Bir yerde bellek geçmeli. Diktatör Türkmen cemiyetini doğul hazapta yıktı. Türkmen cemiyetinin kalmadı yerli. Hemme propaganda maşinini yani bizim karşımıza uğurtturdu. Onun daşından represiya mekanizmleri yani politsiya, MHM, prokuratura, kadiyetleri bizim karşımıza uğurtturdu. Bu diýdigi näme? Bu diýdigi bu diktatör bizim cemiyetimizi üstüresi gelen o. Bu diktatör bizim azatlygymy bize beresi gelen o. Bu diktatör diňe bir kanun hareketlerini eder. Etjekdiň ana diýär. Bu diktatör kanuny seyretmedi diýdi. Şonuň üçin biz şu pursatda hemmemiz birleşip agzy bir bolup havos döretmän birimiz gollap bizim cemiyetimizi üstürüp bizim azatlygymyzy elimize alıp adaletli talep etmeli. Dursultan, siz Türkmenistandaky ýagdaýlar babatynda öz şahsy pikiriňizi açyk aýdan ýa-da beýan etmek isleýän Türkmenistanlylara näme aýtmak isleýärsiňiz? Bizim düşünjämiz Türkmenistanyň raýatlary indi gorkmaly däl, kanuny ýollar bilen özüniň talaplaryna narazylygyny dile getirmeli. Özünün haklaryny, talaplaryny soramağa başlamaly kanuny ýollar bilen biz bu bir kanun prezidenti aýyrmaly sebäbi ýurdumuz elden gidip barýar. Ýurdumyzyň içinde de daşynda da ýagdaýlar has agyr. Indi özümüziň narazylygymyzy häkimiýetlere arza hükümde yazıp, dile getirip, talap etmeye öğrenip başlamalı, köprak okamalı, politik taýdan özümüzü östürmeli. Sebebi Türkmenistan bizim yurdumuz, öýümüz, ocağımız. Biz Türkmenistandan kaçmak, başka yerde iş gözlep, başka yerde yaşayış gözlemeli däl de Türkmenistan'ı östürmeli diýip pikir etýän. Sağ olun. Murat, sizin goşçakdadyňyz barmy? Hawa. Men bizim halkymyza, Ilaytada polis işgärlerine, MHM işgärlerine, kadiyet, prokuratura işgärlerine öz boşluğunuzu, ünsörmenizi, öz hukuklaryňyzy ve adamın hukuklaryna hormat goýmaňyzy size ýatladýan. Mundan başga da bizim halkymyza öz hukuklaryňyzy, öz boşluğunuzy elimize almagyna maslahat berýän. Biz eger hemme zatları elimize alsak, bizde diktatör hiç wagt döremek. Bu diktatörün bir günde yıkılar. Şu gün biz hareket etmesegem diktatörün ýagdaýy gatyk. Mun ykdysadyýaty, siýasy, politikasy bu tordy, yıkıldy. Indi biz özümüz ayağa alıp, öz döwletimizi elimize alıp, öz ykbalymyzy elimize alıp öňür gitmeli. Dursultan, Murat, söhbetdeşlige gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sağ olun Azat Radyosu.